17 yıl bundan öň bolýarynda. Karoçy 17 yıl bundan öň bir klip düşüpdim. Sen ayar ya. Tamam. Salam, gowy adaýlaňyz. Bugün ýene de Miraýlyk Almaslar. geçen ýalňyş aýtdyrmyn adım. Kara sag bolun berdi, işgärlerim gowy öderim. Bölümi kän tawat berýärler çağır. Karoçy bugün gelýärken maňa Seyranjan gowy täzelik aýtdy. Biziň magazynymyzda bir kıydı işleýär. Seni kän ýyllar göresi gelýän ekemmidi benim. Hawandan diýdim bolan 15 ýyl mundan öň dämi? Näçe ýyl boldy? Yani tekrar sen üçüncü klas olan hasaptaş mı için näçe? 25'ten tekrar aýyrdan näçe bolýar? İkilikçiler. 25'e tekrar ayırsam 17 oldu. 17 yıl mundan öň bolýar. Karoçy 17 yıl mundan öň bir klip çekdim. Meclis koýarsyn. Yok orada hava. Şu klipde oynan şu oğlançık bilen şu gyýjalar var ya. Şolar şuň birinji ýerde görüşdik. Onuň şu gyýjalar bar diýdi maňa Seyran. Onuň menem gaty göresiň belli we geldim bäri. Beýle oğlançygym tanaýan o men jigledim. Oňa da jaň etdim-de sen hukman gelmeli. O da näme bollam sen gelmedi. Onuň garaz Serik canım geldi. Kahveciyimden berdi. Sizin bir gorkadaýalyň gelin. Bularam şonça ýyllap görüşmändiler ikisi. 17 ýyllap. Gel Serik. Şu bölüm. Toş şo gyýdam sen. Awa Serik gelsenem Serikçan. Şu bölüm. Ullu kanadym ol bular. İçecekdiler o wagtlar ýatmışya. Tawalym sizi görende sene osunu görüp habarlaşyplar. Jigleriň biri. Jigil seni görmek atbaýan. 17 yıl mundan öň şo klipe düşdüm. Şu wagtda sen nähil duýgy boldy. Her görüň owa priýatna. Awa. Tanışdan tarapyndan şo wagtda maýdandylar klipe düşdük. Awa. Endi siz şuma bir-biriňizde 17 ýyldan soň bir ýere gördüňiz. Awa. Bularym bir-birini gowy seni bölünmekde. Durmuş burýarlar diýýärmi? Durmuş bursaňyz da bar, şo taýda park men şol aýdym aýdy. Täzeden işläp bals etdirdim. Ne? Fikirlerini azyp durma gülýärligy. Men doglan günüm düşäwmi? Maňa padarka bolýar Şeýlemi? Şo düşüren günümi? Awa. Beýbe. Aha. Ýadygardyk mı? Hawa gowy ýadygar. Awa. Gowy rolda da oýnady. Awa. Kän ýyl geçipdir ondan bäri ha. Hel ýa sen nähil duýdun şo. Soňam bir klipde bardymmy sen? Küçük kardeş gül tek düşerdim de. Hawa. Nähil duýgy? Ay qowduy priýatny boldy. Howlup toýa barýadym dostum öýlenýär. Olin aýtdym algak geldim 17 ýyldan soň be. Ýatlama bar eken o diýip. Endi size ýene bir soraw. Sen jogap ber. 17 yıl bundan öňki men bilen şu wagt meniň näme tapagdy men şu wagt seriýasly. Men çekdim senlerden. Seýlemi? Dolya. Çok sağ olun size. At minnettar. Almastor size aýratyn minnettar. Gowy ýatlama men üçin. Aty kreatny. Awa. Size aýratyn minnettar. Akyljylar. Danyňyz sağ bolsun. Ýoluňyz açyk bolsun inşallah. Men ne bara ýene bir pikir we ýene bir klip edip otaýdyk şunu oýnatmaly. Owalar ha, şo ýa-da şolaýdym täzeden etmelimi? Bolup bilen näçe bolmasyn. Minnettar. Şu habarda ýetiresim belli. Ýene de bir täzelik bar. Bugün şu syomkany edip duran bir oglanlar bilen hatda şu näçe saat bilen öňmeli. O 3 saat bilen öňmen bir oglan bilen tanışdym. Oglan çykdym ekrandan. Bir oglan bilen tanışdym. TikTokda o öýler täze başlapdyrlar eken. Näme üçin bu oglanlar saýladym diýerler. Bular navigator bular. Bular täze nesiller. Ondan bilesi geldi. O bularda. Kredisinden has goýan bular. Göreme. Meçsan. Minnettar. İnşallah sizden kim mesfaýda dronlardan gowy energiýa alym. Awraňy gowy hemme. İşleşek geljekdir inşallah. İşleşek mi? Toşun. Böyle.
Minnettar, köp sag bolun. Biziň bilen galyň, täzeliklere biz dowam edýär. Almastar, yesici.